Duşukda Türkmen tarap mehmanlara ýurdumyzyň ýalňyç energetika puwdugyna degişli uğurlar bilen gyzyklanýanlyklar üçin hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna özara gatnaşyklaryň ösdürilmegine möhüm ähmiýet berilýändigini bellädi. Hemde Türkmenistanyň Nebitga toplum bilen Abu Dhabi'niň hemde Malayziýanyň kompaniýalarynyň arasynda hyzmatdaşlygyň oňy näsiýeti ýedigini gytarly. Mehmanlar Türkmenistana sapar bilen gelip degişli uğurlar boýunça öz türkmen kärdeşleri bilen duşuklar geçirmäge dörediler mümkinçiligi üçin hormatly prezidentimize we gahrman arkadagymyza aýratyn hoşallyk bildirip, wekilçilik edýän kompaniýalarynyň alyp barýan işleri we meýilleşdirýän taslamalary barada gurrun berdiler. Netijeli we işçiň geçen duşugyň şäklerine iki taraplaryň gatnaşyklary ösdürmegiň möhüm uğurlaryna gararly. Bellenişi ýaly Türkmenistanda energetikanyň netijeli peýdalanmagyna, energiýa tygyşytlaýjy tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyna, gaýtadan dikedilýän energiýa çeşmeleriniň ulanmagyna we ösdürilmegine döwlet derejesinde möhüm ähmiýet berilýär. Şunda häzirki zamanyň öten tejribesiniň täzeçil tehnologiýalaryň ulanmagy möhüm wezipe hökmünde kesgitlenildi. Malayziýanyň Petronas Sargali Türkmenistan kompaniýasynyň hemde Birleşen Arap Emirlikleriniň ADNOC, ýagny Abu Dhabi'niň Milli Nebit kompaniýasynyň wekilleri Türkmen toprağına bildirilen mehmanfeýerlik hemde meýilleşdirilen çäreleriň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilenligi üçin hormatly prezidentimide hemde gahrman arkadagymda hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Netijeli häsiýete eýe bolan duşuk daşarut kompaniýalarynyň şol sany Birleşen Arap Emirlikleriniň we Malayziýanyň iş ýurdumlarynyň Türkmenistanyň ýalňyç energetika toplumyna işlenip taýýarlanan taslamalaryň we özgörtmeleriň durmuşa geçirilmegine işen gatnaşmagy uly gyzyklanma bildirýändigini ma'lum etdi.